Nursultan Taganow Istanbul'un deportasiya merkezinden boşadyldy. Türkmen hökümetiniň açaçan tanqidçisi aktivist Nursultan Taganow 29 sentýabrda Türkiýanyň Istanbul şäherindäki deportasiya merkezinden boşadyldy. Bu barada Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. Düýbi Moskwada ýerleşýän insan hukuklaryny goraýjy memorial guramasy 27 sentýabrda Türkmen aktivisti Nursultan Taganowyň Istanbulda Türk häkimetleri tarapyndan saklananyny we onuň Selim Paşa deportasiya merkezine uğradylanyny habar berdi. 26 sentýabrda ýerden sagat 5 tureklerini Taganow öýüne ýok wagty onun kireyine ýaşaýan kwartirasyna 2 polisiýa işgär barypdyr. Gapyny açan adamlara polisiýa işgärleri Taganowyň polisiýa bölümine barmaldygyny we käbir resmi namalara gol çekmeldigini tapşyrypdyr. Munyň ýa-da aktivist özüne Türkmenistana deportasiýa edilmek howpunyň awanýanlygyny video ýazgy arkaly ma'lum etdi we Türkmen rejimine garşy hereket edýän beýleki aktivistleri gorkmazlyga çagyrdy. Ýatdasak 2020-nji ýylyň 19-njy ýylyna Türkmen aktivistleriniň Istanbulda geçiren protest aksiýasyndan soňra Taganow Türk polisiýasy tarapyndan tutsak edildi we 3 ay möhlet bilen deportasiýa merkezine saklandy. Munyň ýa-da aktivist Türkiýede bozgunlyga ýüz tutdy. Bu aralykda ol Türkiýede kanuny esasy ýaşamak hukugyna eýe boldy. Türkmenistanyň Kronikasy neşrine görä Türkiýanyň migrasiýa gullugyna bu ýagdaý boýunça maglumat ýok ekeni 29 sentýabrda günüň ikinji ýarymynda Taganowyň adwokaty zerur resmi namalar bilen üpçüneden soň aktivist deportasiýa merkezinden boşadyldy. Insan hukuklaryny goraýjy memorial merkeziniň Merkez Aziýa programmasyny alyp barýan hukuk goraýjy Vitaliy Ponomaryow 29 sentýabrda Facebook ulgamynda galdyran ýazgysynda Istanbulda saklanan Nursultan Taganowyň adam hukuklaryny goraýjylaryň basyşlaryndan soňra 29 sentýabrda giýjelen sagat 5 tureklerini boşadylanyny aýtdy. Ponomaryow Türkmen aktivistiniň boşadylmagyny ajaýyp täzeli käfiýetlendirdi. Ýöne hukuk goraýjy Türkiýanyň migrasiýa gullugyny Nursultan Taganowyň Türkiýede galmagynyň kanuny statusy boýunça ýüze çykan düşünşmezligi şüpheli çemeleşýär. Ol Taganow Türkiýede kanuny ýaşamak statusyny beren edaranyň Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň öýdedigini sözüne goşdy. Ponomaryow Nursultan Taganowyň saklanmagynyň Türkiýeli insan hukuklaryny goraýjy guramalaryň hem ünsüni çekenligini we munyň ýa-da Türk häkimetleriniň ýene-de 25 tuberegi Türkmen aktivistini tutsak etmek meýillerinden el çekenliklerini aýtdy.